Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, mähriban adamlar. Ine, Mekgede, Käbejanda şu wagt umra hajymyzy berjaý etdik. Musulman doganlarymyz bir-birine gowy doga-dilegler etdi, arzuwlar etdi. Şular ýaly mukaddes ýerlere gelmek size-de nesip etsin. Şular ýaly mümkinçilikleri döredip duran, islendik wezipede bolaňda-da gözel ýerlere gitmek, olarda şular ýaly mukaddes ýerlere gelmäne giňden mümkinçilikleri döredip duran hormatly Hajy Arkadagymyzyň, Arkadagly Hajy Serdarymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumynyň beýik işler elmydama rowaçlyklara beslensin, halkymyz agzybir bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz gowy bolsun, maşgalaňyz abat bolsun, kabul bolsun zyýaratlaryňyz. Allahum ya Rabbana ve Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme. İnşallah. Şular ýaly ýerlere gelmek maşgalamyza bütün Allahu ekber. Allahu ekber. Aýdajan. Allahümme. Hemme adamlaryň ýüregine ýagşy maksat myratdan hasyl eýle. Tüm türkmen halkymyzyň haç parzlarynyň, umra hajylarynyň kabul eýle. Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala seýidina. Ya Resulallah. Bütün musulman doganymyzyň adyndan, bütün musulman doganlarymyzyň adyndan, bütün türkmenleriň adyndan, watandaşlaryň adyndan Menden salam ýollan doganlarymyň adyndan size salam bolsun ýa Resulallah. Saňa salam bolsun ýa Habiballah. Salam bolsun ýa Nebi Allah, ýa Resulallah. Allahumma salli ala seýidina Muhammed we ala seýidina Muhammed.